Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. عن أيوب بن موسى عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما نحل والد ولدا من نحل أفضل من أدب حسن. في خمرمز محمد صلى الله عليه وسلم ترمذي دا إمام أحمد مسندنا gelen hadisina diye bir ata bir kaka öz çağasına qovu edepten has hayırlı has afzal zat berip bilen dälir diye. Yani musulman doğanlar Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisinde bize ene ataların çağalara öwredup bilecek, berip bilecek en qowu zatlarının nämedigini habar berýär? Qowu edepdigini, qowu terbiýedigini habar berýär. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qowu terbiýän, qowu ahlagyň, qowu edebin ähmiýetini öňe çekýär. Bizim musulmanlaryň öňsüni çekýär. Çağa musulman doğanlar Allah Taala bize beren nigmaty we amanaty. Çağa nigmat. Allah Taala çağa bilen rızyklandyran bolsa, gyýyz ogul beren bolsa Allah Taala ullukan nigmaty. Onu kusunga awat bolsa, bir näçe enatalar bar. Allah Taala hikmeti Allah Taala sine diýe çağasy bolmaýar. Allah Taala elinde kimsine ogul berýär, kimsine gyýyz berýär, kimsine ekiz berýär, kimsine önelgesiz goýýar. Diýmek näme Allah Taala bir kişi çağa nesip eden bolsa ullukan nigmat. O şol wagtyň özünde musulman doğanlar bu nigmat bize Allah Taala'nın amanaty. Yani biz näme boynumyza, ene atalaryň boynuna düşýän zatlar bar. Birinji bilen näme? Din imanyny öwretmeli. Rabbini tanatmaly, peýgamberini tanatmaly, kitabyny tanatmaly, halaly haramy öwretmeli. Iň möhüm we ähmiýetli zat. Bizim boynumyza düşýär. Ondan sonra musulman doğanlar edep, ahlak, terbiýe öwretmeli. Ondan sonra musulman doğanlar näme etmeli? Iýdirmeli, içirmeli, kär öwretmeli, okutmaly, bilim bermeli. Şularyň hemmesi bir ene ataň boynuna düşýär. Emma şunu kowunna kär kişiler şu zatlaryň içinde diňe birine üns berýärler, beýleklerine üns bermeýärler. Ol hem näme musulman doğanlar gowy iýdirýärler, gowy owadan geýdirýärler, bilim berýärler, emma gowy terbiýe, gowy edep meselesinde gowşaklyk görkezýärler. Hususan hem dinimize öwretmeklik meselesinde, aqidasyny öwretmeklik meselede, tawhide öwretmeklik, peýgamberi söýdirmeklik, namaz söýdirmeklik, farzlary bildirmek, halal haram öwretmek meselesinde gaty iza galýarlar. Diýmek näme musulman doğanlar çağa terbiýesine iýdirdim, içirdim, geýdirdimden ibaret däl. Onu haywan hem diýär. Haywan hem öz çağasyny näme diýär? Iýdirýär, içirýär, goraýar. Belli bir wagtda çen näme ýetişdirip gorak edýär, soňandan ýetişdirip näme öz başynda goýberýär. Hatda wagşy haywanlar hem edýär bunu. Yani biz insan Allah Taala bize akıl beripdir. Biz diýip bilmeýär, diňe iýdirdim, içirdim, bolly tamam. Çağam men şey diýip ýetişdirýän. Bundan ibaret däl çağa ýetişdirmek musulman doğanlar. Birinji nämesine öwretmeli musulman doğanlar? Bizi yaradan Allah Taala we biziň eýämiz we bize şu elimizi, gözümizi, kulağımyzy bagşadan Rabbimiz we şu biziň ýaşap beren dünýämiz biz üçin yaradan Allah Taala we ähli zatyň yaradyjy Allah. Ähli zatyň eýesi Allah Taala. Rabbimiz tanatmaly. Biz Allahdan gorkmaly, Allah'a ibadet etmeli. Allah Taala bizi görüp dur, kalbimizin içindekileri bilip dur diýip näme Rabbimiz tanatmaly. Bilenimizden, başaranymızdan. Ondan soň Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söýdirmeli, Peýgamberimizi tanatmaly. Ahiret peýgamberi. Bizi gowwaran, biz üçin din dünýämizde näme peýdaly boljak zatlary öwreden, biziň näme peýgamberimiz, biziň serwerimiz, biziň başçylarymyz şol. Görellämiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan soň onuň sahabalary, sahaba zenanlar, peýgamberimiziň gyýdlary, zenanlar şu olar görelli. Biziň görellerimiz şular diýip näme çağamyzy öwretmeli. Hemme gynansak da biz şunu kowuna çağalamyza görelli höküminde Ýewropada, Amerikada onunla ýetişen musulman bolmaýan insanlary görelli alýarlar çağalar. Futbolçulary ýa bolmasa ýa-ni artistler şuna beňleşleri. Emma biziň görellämiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabalar bolmaly. Diýmek näme eken? Ondan soň kitabymyzy öwretmeli. Biziň kitabymyz Kur'an-ı Kerim. Biziň kanunumyz Kur'an. Soň Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem sünneti, şeriat. Şu görnüşde musulman doğanlar dinimizi öwretmeli. 5 wagt namazyny öwretmeli. Täret almany öwretmeli. 6-7 ýaşyndan namazyny öwretmeli. Elinden tutup öz ýanymyz bilen bilemekçide gitmeli, juma akitmeli. Goradalarda agdaçalary akitmeli. Eline 5-10 ýa-ni bir manat berip, azawlak oňşak pul berip, näme daşarda onunla garyp basar görseň, dilegçi görseň şoňa näme ber diýmeli. Goýup bilsin, sadaka vermeklik öwrensin. Ilim meclislerini akitmeli. Kur'an okulayan yerleri akitmeli. Birinci bilen Kur'an öwretmeli. Elif bäleri öwretmeli. Özümüz bilsek, özümüz bolmasa bilýäniň ýanyna akitmeli. Ondan soň musulmanlyk onlar näme bilim bermeli. Çağamyzda näme maksat edilmeli? Men şunu gowy ýetişdireýin, okudaýyn, ummata, watana haýyrly insan bolup ýetişdirin, jemgyýete haýyrly insan bolsun diýip näme? Şol ugurda bolmaly pikir düşünjämiz. Allah tawfik berer, kim bu ugurda has öňe gider, kimleri başardygyça bir zatlar etjek bolar, o her kimiň näme
güýjüne görä, mümkinçiligine görä. Emma näme bizim pikirimiz, düşünjämiz, ugrumuz şol ugurda bolmaly. Edil şonuň musulmanlygyny watan söýgüsini öwretmeli, millet söýgüsini öwretmeli, taryhymizy bildirmeli. We Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu hadiste diýýär, "En möhüm we ähmiýetli zat musulmanlygyny edep, ahlak, terbiýe." İnsan ediýän zat musulmanlygyny edep, terbiýe, ahlaky. Edep, terbiýe, ahlak bolmasa haýwandan pes derejä düşýär insan. Kulu bilen nähilek bolmaly, kiçi bilen nähilek bolmaly, merhem öddeňi bilen nähilek bolmaly, merhametli bolmaly, ene atasy bilen nähilek bolmaly, edepleri öwretmeli, oturan nahara bismillah diýip başlamaly, ondan soň aýtmaly dogasyny, nahardan soň aýtmaly dogasyny aýtmaly. Her bir zadyň edeplerini öwretmeli musulmanlygyny. Soň terbiýany, ulasila, kiçi merhamet. O şu görnüşde näme musulmanlygyny bizim çağa terbiýamiz şu görnüşde bolmaly. Yani islami terbiýe bermeli. Gynansak da biz islami terbiýeden uzaklaşdyk. İslam edebini öwretmeli. İslam terbiýesini Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin terbiýesini öwretmeli. Emma şunu kuwuna görýär käbir eneteler erkek çağla sultanam hapys öwdürýär. Käbirler. Söýýär ullakan iş bitiren ýalak on näme? Çapak çalýar. Ya bolmasa kiçik çağalar belli bir ýaşa gelýär. Kız çağajyklar eýem şolara näme? Türkmen köýnejik giydirip ýalyjagy öwredip kiçiklerine näme? Öwrenişdirmeli şuňa. Emma käbir kişiler kız çağasy ulryk ýaşyna ýetýärem bolýan ýarym belaňa çykyndyrıp, dar giyindirip ýa bolmasa ýanky ýalakka ýarym aýaga çyk şuňa meňdeş eşikler giydirýärler. Ýalňyş musulmanlygyny. Kiçiklikden öz milli we dini düşünjämizi bermeli. Ýa bolmasa käbirler çağasyny aýdymçylyga öwretjek bolýar. Aýdym dinimizde haram. Kiçiklikden çağasyny aýdym saat oşuňa meňdeş zatlara urukdurýar. Ýalňyş zatlar. Şonuň üçin musulmanlygylar näme? Ysgaçasy İslam terbiýesini bermeli. İslam terbiýesini. Çağamyzy näme? Dini terbiýesi kamil bolmaly we milli düşünjäni näme? Dogry görnüşde bermeli. Dinimizi öwrenişimiz ýalakka öz İslama ters bolmaýan däp desturumyz we milliligimiz näme etmeli? Öwrenmeli we gorap saklamaly we çağajyklarymyza kiçilikden şunu bermeli. Çağalarymyza musulman doganlar öz musulman bayramlarymyzy söýdürmeli. Bizim 2 ýyllyk bayramymyz bar, biram kiçijek hepdelik bayramymyz bar. Ýyllyk bayramymyz Gurban bayramy we Ramazan bayramy, hepdelik bayramymyz Juma güni. Näşul günlerde biz çağalarymyza hususan Ramazan we Gurban bayramyna täze şalyp berjek bolsaň şowuny alyp bermeli. Sowgat etjek bolsaň şowuny etmeli. Saçak bezejek bolsaň şowuny bezemeli. Süýjülük almaly. Näme bolsaň şowuny etmeli. Şo näme çağa şol günleri söýdürmeli. Juma gününe täze eşiklerini gey, açyrsap, akit näme? Juma akit elinden tutdu. Şol gün bir süýjülük bir zat alyp berýärdiňe galsyn. Öz musulman bayramlarymyz söýdürmeli. Emma biz näme diýäs? Hristiýanyň täze ýylini söýdürýäs. Şeýle bir kellämize giripdir. Indi şoň dinimizde bolmaýanlaryny düşündirjek bolsam, köp adamlar düşünüp bilmändir henizem. Diýmek näme eken musulman doganlar çağa terbiýesi özüňe ýedirdim, içirdim diýip gowanyň bolana uğruna zahmet çekmeli, uğruna ýadamaly. Bilýän bolsak, bilýänlerimizi öwretmeli. Bilmeýän bolsak, kitaplar okap, wagzlar dinläp näme? Peýdalanmaly, özümizi bilmeýän zatlarymyzy öwrenip, şo görnüşde näme çağalarymyza da öwretmeli. Çünki insan özünde bolmaýan zady başgasyna berip bilmeýär. Hususan dini meselelerde, edep, ahlak, islami terbiýe meselesinde özümizde kemlikler bar bolsa biz çağamyzy öwredip bilmeýär. Şoň üçin näme özümizi öwretmeli musulman doganlar. We musulman doganlar bizim şu görnüşde çağalarymyza berjek terbiýemiz çağaňa altyn, kümüş, gyzyl miras goýup gitmeklikden has haýyrly. Altyn, kümüş, mal, mülk goýup gitsen çağaňa Rabbini bilmese, imanyny bilmese, halal, haramy bilmese, edep, ahlak, terbiýany bilmese, iki günde dargadar. Sen ýyllap ömrüň berip gazanan zadyň bir günde kuleder. Emma sen haýyrly çağa, haýyrly nesil goýup gitsen, eline 5 manat berseň on näme artyrar, eýe çykar malyňa, mülküňe. Hasam näme? Ýygyňda goýup gitjek zatlaryň eýe çykar. Bu durmuşda musulman doganlar şaýady bolýar. Öz ömrüni berip, ýerden aşmaçyna zahmet çekip, mal, mülk ýygnap, ýerinden çağalaryna goýup gidýär, ýerinden galan çağalar iki günde dargadýarlar. Ya öz arasynda malyň, mülküň üstüne dawa edýärler, mirasyň üstüne. Näme üçin bolýar? Çünki dogry islamy terbiýe berilmänligi üçin bolýar. Din, iman, Allah gorkusy öwredilmänligi üçin bolýar. Taýin enesinden atasyndan galan zady derrew harjap iki günde ýok edýärler. Halal haram diýmän, harjap keýip çekip bir zady näme dargadýarlar. Şoň üçin musulman doganlar çağalarymyza berip biljek en uly we en ähmiýetli zadymyz islamy terbiýe bermek, dinimizi öwretmek, halaly, haramy öwretmek. Wasilen şeýle bir ýagdaý paýlaşmak isleýän Türkiýede bir tanşymyz gurrun berdi, ýakyn tanşym. Bu öz iş sebäpli
şäherde geziýär. Ondan burun näme çay ojaklaryň birine bardım diýen Türkiýede işläp okap boranlar biler çay ojakka barýan çay diýen oňa getirip berýärler. Çayhana diýen ýalak. No çay ojaklaryň birine bardım bolyn ýaşul adam işleýän eken ýaşam epesli bolan. Zordan ýörýär diýdi. Ondan kiçikçe çayhanajyk bar diýe şol ýerde çay ojakda çay berip, no çay içdik, gurrun etdik. Gen gördüm diýe bu ýaşda näme üçin ýerden gelýär, sagat plançaçyn açyk diýe şo taýda gelip işläp, şey dip ýördük, gen gördüm diýe. No bu ýaşuldan soradım diýe, ýaşul näme üçin bu ýaşa gelip penidem işläp ýörsiň diýip. Ondan ullan demin allada için çekip diýip diýe, ünsüm sowulsun güýmenöýlik gelýän diýe. Bu adam asly guruply adam eken wagtynda özüne bina gurnup bu Türkiýede gengdäl, Türkiýede işläp okap boranlar bilýänler ýagdaý bolan özüne bir bina uly bir dom gurdurýar, 5 gatly, 10 gatly. Türkiýede özüne 1 gatly, bizde 1 gatly, 2 gatly öý guruşýarlyk. Türkiýede bu adaty zat. Bina gurdurupdyr. 5 gatly dip 4 ogly bar eken. 5 gatly bina gurdurupdyr, birinji gatynda özü ýaşaýan eken, aýaly bilen ýokarky gatlarda da her gatyny bir ogluna beripdir. Onuň aýdypdyr, ol bina gurdum, çağalarmy şuňala öýürdüm, öýlüşikletdim, her birine de öý berdim diýipdir bir gatyny. Aýaly aýrylandan soň, näme aýaly bar kara ýanyna seredýär, aýaly seredýänler. Aýaly dünýäden gaýdandan soň çağalar seretmeli ýaşul adam naharyna suwuna. Ýanky diýipdir, aýalym aýrylandan soň diýipdir, çağalarymyň biri maňa bir gün seretse eýlek sereden ok diýipdir. 4 ogul öýlüşikli, 4 gelin, bir gün seretseler, bir gün sereden ok diýipdir. Bir gün gelseler, bir gün gelen oklar bir padýerden girip çykýarlar. Şuňa gahyr edip, gynanyp, "Menem ünsüm bölünsin, görmäýin şular" diýip, "Işe güýmeneýin, ünsüm bölünsin" diýip gelip şu taýdyna bir çay ojak açyp, ýerden asmaçyny şu taýda güýmenýän diýdi. Ýani näme üçin diýip musulmanlygyny, näme üçin sizlerden bu wakany paýlaşýan? Dogrudan hem näme musulman doganlar şaýat bolýar, hakykatdan hem çağalarymyza islamy terbiýany bermeklik näderje ähmiýetli. Rabbun tanatmaklyk, Allahyny tanatmaklyk, peýgamberini tanatmaklyk, kitabyny tanatmak näderje ähmiýetli. Allahdan gorkmasa, wujdansyz bolsa, insapsyz bolsa, islam terbiýany berip bilmesek, ana şuňa meňdeş ýagdaýlar kän bolýar musulmanlygyny. Sen ömrüň berip öýlüşikle dersiň, ýetişdirersiň, ýa soňunda öz başyna maşgala bolup bir de gelse, bir de sana gelmez, bir de seretse, bir de sana seretmez. Goýa bir keseke adam ýalak bolar. Ki terbiýe berip ogruny yglandy da zanny ýaman bolsa, oňa çäre ýok. Şoň üçin näme etmeli musulmanlygylar? Erçilip gün dinimizde kakmazlyk üçin, wahaydy puşman bolmazlyk üçin şu wagt gunan kiçiklikden çağalarymyza islamy terbiýän urna bolalym. Nädip Qur'ana urudyp biler, nädip dini ilmini berip biler, nädip dogry islamy düşünje berip biler diýip şoň urna bolalym, zahmet çekelin. Kawat görýän käbir enatalar 5 wagt namazly dinine dikkat edýär, amma çağa terbiýe meselesinde şol kazanç diýip urna aglap ýör. Çağa terbiýesine, çağasyna bilim bermekle, dini ilim bermekle, islamy terbiýe bermekle ähmiýet bermeýär. Sen bir bakça yetiştirip iň soňunda bir miwa almaly ýerinde seretmän idegsiz goýmaýan. Soňuna çenli şonu gorap saklap yetiştirmekle urna bolýan. Çağa da şeýle musulman doganlar diňe geydirip idirip işlerini bilen bolanok we bir halkyň diýe geljek diýe şol halkyň nämesine bagly, nesline bagly. Nesile seredip şol halkyň geljegini saklap bolýar. Eger dinine, halalyna, haramyna bagly bolsa, öz milli duýgularyna bagly bolsa, watançy bolsa, ona umyt bar, geljekde bularda näme gowy adamlar ýetişjek. Emma ol bolmasa musulman doganlar halal haram bilmeýän, wujdansyz, biri bilen urşup söýüşüp ýören, biriniň hakyny ýyp ýören, birine zulm edip ýören, paraxor, biwujdan, haramxor, süýtxor insanlar ýetişýär. Şonuň üçin musulman doganlar Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisinde bize näme öňçekýär şuňa hiç bir ata öz çağasyna gowy terbiýeden, gowy edepden has haýyrly zat goýup bilmedi diýe, goýup bilmedi diýe. Şonuň üçin näme şu mesele bize musulman doganlar başaranmyzdan bilenmizden gaýrat edelim, çağalarymyzy öz ugruna gowmalyň, edil idirip içirişimiz ýalakka gowy islamy terbiýe bermeklige de näme gaýrat edelim. Allah taala hemmemize haýyrly nesiller ýetişdirmeklik nesip etsin. Alhamdulillah rabbil alamin.